Kebelekler bagy 2015-nji ýylda açylyp, diňe bir Konya şäher üçin täze açylış bolman, eýsem tutuş Türkiýe döwleti üçin täze açyş bolupdyr. Bu täsin muzey Ulluqan kebeleň şeklini aýnadan gurulan bina bolup, 6000-den gowrak mörmejeklerin hem 20.000 ösümlikleriň tropiki jeňelligine öwrilen. Bagda kebeleklere mahsus mikroklimat şertlerini, olar tebii ýaşaş gurşawyna tin etmek bolýar. Ýa-da ýapak binada ýerleşen kebelekler dünýäsine seýahat edýär. Bu ýerde bir näçe tropik agaçlary hem de tropik ýurtlardan getirilen kebeleklere gabat gelýär. Konya şäheriniň seýahatçylar üçin esasy ýetlenýän ýerlerinden biri bolmak bilen bu ýeri Ýewropada iň uly ýapak binadaky kebelek meýdançy hasaplanýar. Bu ýerde seýahatçylar bir näçe tropik agaçlarda gonan kebeleklere ýa uçan kebeleklere gabat gelmek bolýar. İçiniň howasy edil tropik ýurtlarynyň howasyna laýyklykda kebelekleriň şu ýerde ýaşamaklary üçin şertler deredilen ekeni. Ýene de bir aýtmagy seýanladymy, bu ýerde kebelekler ýörüýse köçeldilen eken, bir hepde 6000 bu ýerdäki kebelekler ýaşaýan ekenler. Malaýadan, Singapurdan we Afrikanyň dörli ýurtlaryndan getirilen bu kebelekler şeýle bir diýsen täsir bolmak bilen bulan tebigatyň ajaýyp bir gözellikleriniň biri bolmak bilen Konyaga gelseňiz, ine şu kebelekler meýdançasyna gelip şu ýer bilen tanışyp bilersiňiz.